Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Hytaý Halk Respublikasyna bolan dostluk saparynyň çäklerini Hytaýyň CGTN teleýaýlymynyň esasy alyp barjysy Heýan Ken bilen bolan söhbetdeşiň öňü sirasynda onuň bilen iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň häzirki ýagdaý we hyzmatdaşlygyň geljeki uğurlary boýunça pikir alşdy. Häzirki döwürde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň öňü sürýän tutuş adamzat ähmiýetli başlangyçlary milletler birleşigi tarapyndan aqrar edilýär. Hemde Türkmenistanyň halkara giňişligine awraýynyň belinde galmagyna giň ýol açýar. Bu bolsa dünýäniň iri köpçüliklerin habar berişleri işleriniň ünsüni özüne çekýär. Bellenşýäli Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky medeni insan-perwer gatnaşyklar iki ýurdun halkara hyzmatdaşlygynyň esasyny düzýär. Jurnalist Gahrman Arkadagymyň özüniň geçen ömür ýoly, dürejiligi, ýazan kitaplary bilen için gyzyklandy. Soňra Hytaýyň CGTN teleýaýlymynyň alyp barjysy Gahrman Arkadagymyzdan teleýaýlymyň bilet mertebeli mehmanlar üçin ýetlenilen ýazgylar kitabyna ýadgarlyk ýazgy galdyrmagyny haýyş etdi. Gahrman Arkadagymyz dünýäde meşhurlyk gazanan CGTN teleýaýlymynyň ýazgylar kitabyna ýadgarlyk ýazgy galdyryp, iki ýurdun arasynda ýola goýulan gatnaşyklaryň mundan meýlekde hemme taraplaryň ösürjekdigine anan bildirdi. Soňra Gahrman Arkadagymyz Hytaýyň CGTN teleýaýlymyna soru jogap arkaly beýanat berdi. Hormatly milli lider, şu söhbetdeşik boýunça bize wagt sarp edeniň üçin size köp tag bolsun aýdýar. Biziň ilkinji sowalymyz, size Türkmenistan we Hytaýyň, Türkmen hemde Hytaý halklarynyň arasyndaky özara gatnaşyklary umuman nähili beýan edýäňiz? Bu gatnaşyklar nähili ýola goýulýar? Sizin sowalyňyza jogap bermeden olar. Şu interwýuny gurmak başlanjy bilen çykyş eden CGTN teleýaýlymynyň ýolbaşçylaryna minnetdarlyk bildirýär. Hytaýyň özünde de bar onuň çäklerinden daşaram köp millionly tomoşaçylary bolan awraly teleýaýlymyň sowalyna jogap bermek iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary berkitmäge ýardam eder. Ýa-da ki Türkmenistany hatry gowy tanamagy, onuň içeri adaşlary siýasatyň aýratyndyklaryna bilen döwlet maksatnamalary hem-de eler tutulan uğurlarymyza düşünmäge de mümkinçilik berer. Endi bolsa sizin sowalyňyza geçelim. Türkmenistanyň Hytaýyň biziň halklarymyzyň gatnaşyklaryny doğruçul beýan etmek üçin bir gatnaşyklaryň taryhy zatlaryny bilmek hem onlara düşünmek gerek. Bir gatnaşyklaryň arasy hiç wagt üzülmedi. Köp hem asarlaryň dowamında aýratyn geografik, syýasy, ykdysady, medeni giňişligi döretdi. Bu giňişlikde Türkmenler we Hytaýlar bilelikde ýaşap özara gatnaşyk etdiler. Tejribe topladylar we diýip diskurlaryny kemala getirdiler. Bilimlerini, endiklerini, ruhy we madde gymmatlyklaryny paýlaşdylar. Munyň özi iki ýurdun we halkyň bir häzirki gatnaşyklaryň derejesini we mazmuny hassa berkitdi. Şoňra da Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyndaky dostluk, hoşnetli, onsuzlyk we özara anlaşmak edäpleri kanuny alaýyk ýagdaý boldy. Biz muňa buýsanýar. Häzirki döwürde biziň özara gatnaşyklarymyz Finadan geçen ve tasdiklanan bilelikdäki asylly tejribemizde dogruçylyga, aşyklyga esaslanýar. Şu ýerde bir özbaşly resminama bolan Kasam şertnamasyny ýatlamak ýeterlik bolsa gerek. Oňa Türkmenleriň ata-babalary Hytaýyň halky bilen bar zamanamyzyň odolky 49-njy ýylle gol çekipdirler. Kasam şertnamasyň adyň özi iki halkyň özara gatnaşyklaryň esasynda syny we
mukaddes kadalarının goýulýandygyny görkezýär. Näderki döwürde Türkmenistanyň we Xitay Halk Respublikasynyň ýolbaşçylary üren bay tarihi taraflara dayanıp hyzmatdaşyň şol ruhuny we diýiplerini dikelýär. Dowlatlary gatnaşykdan tarihiniň müň ýyllykdary bek ýüpek ýolunyň döwrüni uzap gidýänine iki ýurt hem düşünmek bilen garalýar. Bu bolsa biziň esasy uly gymmatlygydyr. Dostlugynyň hemde özleri befitli, din hukukly hyzmatdaşlygyň hemişelik esasydyr. 中土全面战略伙伴关系已经进入第4年，您认为这样的 Türkmen we Xitay iki taraplyň hyzmatdaşlygy nähili we haýsy ugrlarda ösdürilýär? 在各领域的合作，哪些合作的瞬间或者成果让您印象最为深刻？ Siyasi, diplomatik özara hyzmatdaşlykdan başlaýyn. Xitay Türkmenistanyň garaşlygyny ilkinjiliň biri bolup akrar etdi. Ol 1992-nji ýyl 6-njy ýanwarynda biziň ýolumyz bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýan dünýäde ilkinji ýurt boldy. 2013-nji ýylyň 3-nji sentýabrynda Türkmenistan bilen Xitaýyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak barada bilelikdäki jarnama gol çekildi. Netijede 2023-nji ýylyň ýanwar aýynda biziň ýurtymyz Türkmenistanyň we Xitay Halk Respublikasynyň arasynda bilelikdäki beýannama gol çekilenden soň hemme tarapdan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek barada agalar etdi. Bir resminama Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň döwletlary hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesine çykandygyny anlady. İki döwlet daşar siyasi derejede netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. İki tarapdan diplomatik gatnaşyklaryň we geňeşmeleriň usullary hem döredildi. Ir halkara agramalaryna ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynda biregi gollama tejribesi ýolu goýuldy. Bu bolsa dünýä we Sowet gün tertiriň ören möhüm soraglar boýunça özara düşünşmek hemde netijeli usullaryň ýol hem goýulýanyny görkezýär. Türkmenistanyň bir taraplygyny biziň halkara başlanýyşlarymyzy Xitay öýtgesi goýulýanyny ýokary baha berýär. Hemde onuň üçin hem minnetdarlyk bildirýär. Ýöregede Türkmenistan hem Xitayly dostlarymyz üçin möhüm soraglar şu sany Xitay Halk Respublikasynyň çäkleriniň umumlygyna hem de bütewligine degişli soraglary garaýşlaryny hemişe anyk beýan edýär. Biz bir Xitay siýasatyna puxta erýär we Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň bütün Xitaýa wekilçilik edýän ýeketär kanuny hökümet bolup durýanyny tasdikleýär. Xitay bilen köp tarap görnüşlerde netijeli hyzmatdaşlyk bellemek isleýär. Türkmenistan Xitay Halk Respublikasynyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň esaslandyrjylarynyň bir hökmüne alyp barýan işine hormat goýýar. Biziň ýurdumyz hormatly mihman hökmüne Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň samitine gatnaşýar. Şeýle biziň ýurtdamyň öňe başlangyjynyň esasyna döredilen Merkezi Aziýa, Xitay görnüşindäki hyzmatdaşlyk barha hem ösýär. Xitay köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistan iň iri sowda ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. 2007-nji ýyldan häzirki döwür içinde biziň ýurtlarymyň arasyndaky haryt dolanşyk bar
20 esse artdy. Ary dolanşygynyň hem durnukly saklanýan hemde her ýyly 9-10 milyard Amerikan dollaryna barabar bolýanyny hem bellemek möhümdir. Bizim kymmatdaşygymyz esasy ogurlar bolan energetika, ulug, ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar. Bu doklarny dokma hem agry-sanaat toplumlaryny hem de ençemem beýleki ogurlar hem öz içine alýar. Näwetkä pudony özara mähfetli kılmatdaşyk etmeň bir öz başym tejribesi toplandy. Hatay Halk Respublikasynyň tejribesini we mümkinçiliklerini nazara almak bilen dikeldilen energiýa babatda geljek uly bolan işläp hem taýýarlamalarymyz hem bar. Hatay bilen kymmatdaşlykda biziň ulu pudumyz hem ýokary depkinder bilen esýär. Bu urda ben anyk hem mysallary getireyim. Ýargy döwürde Türkmenistanyň demir hem ýollaryna hereket edýän wagonlaryň hem de lokomotivlaryň 90 götürümi Hatayda öňdürildi. Hatay wagonlaryny hem çyplawozlaryny satan almaktan başga da günwatar oğru boýunça olawuz saşyr geçergelerini ösürmekde hem de hizmetdaşlyk alyp barylýar. 2014-nji ýylda uzynyňy 750 kilometrden köp bolan goňşy ýurtlaryň, şäherleriň üstünden geçen Hatay bilen Türkmenistany birleşen demir ýol ulgamy ulanmaga da berildi. Soňky ýyllarda Hatay avtomobillerinin esasen hem avtobusların hem satın alınışı epeyli arttı. Bizim yurdumuz Pars aylana ve hindi ummanına hem terminallara çıkmak bilen hazır degildi. Türk'de kommunikasiyalarını ötürmekte mümkinçiliklerini birleştirmek için ähli şertlerin bardağına hem ananya. Buların ählisiniň Hataýyň bir oşak, bir ýol başlanýanyň Türkmenistanyň beýik ýüpek ýoluny dikeltmek, strategiýasy bilen utgoşýanyny bellemek isleýär. Häzirki şertlerde hakyky özara gyzyklanmanyň bolmagy Türkmenistan we Hataýa ýeri ulag we logistika taşlamalarynyň durmuşy geçirmek wagtda hizmetdaşyk üstünlüğü ösürmäge de mümkinçilik berýär. Bu bolsa häzirki şertlerde ýuwaş ummandan Atlantik ummany üçin ýartyly giýişligi birleşdirip Ýewraziýada ykdysadyty ösürmäge kuwatly itergi berýär. Öýlemçilik we tehnologik ulumlarynyň hem de senaat guşoklaryň arasynda özara bağlanışı emeli getirir. Köp sany durmuş soraglaryny çözmäge, halkların ýaşaýyşynyň we awadanslygyň şiirini ýokarlandyrmaga da ýardam berer. Agra senaat toplumuna Türkmen Hatay hünärmenleri Türkmenistana öňden bäri üstürüp ýetişdirilen owagylyk ekinleriň aýry-aýry görnüşleriniň üstünde de işleýär. Şäher kuruluşyna hem atnaşykly kooperatsiýa, her zaman akylly şäher öpçünçilik ulgamlaryny döretmäge de hem taýýardy. Bu urda Hatay dünýäde bir öňde barjy hökmüne karar edildi. Hizmetdaşlyk etmägen gün tertibine ýokary tehnologiýalar, telekommunikasiýalar we kosmonawtika ulgamlary hem bar. Görüşmek ýaly Türkmenistanyň hem Hataýyň bir gatnaşyklaryna gün tertibi has hem giýenler, bir de bolsa diňe işlemek galýar. 能源合作一直是中土两国。 Tede hizmetdaşlyk etmegiň üren mühim ogurlarynyň kataryna energetika pudugyna agdap geçdiňiz. Bir orada işler nähili alınıp barlýar. 发展潜力又在哪里？
Yalnız energetika pudağı Türkmen Hatay hizmetdaşlarının stratejik uğrudur. Elbette hem düşünüklüdür. Bizim devletlerimiz burada eğer türlü mümkünçülüğü iyidir. Məlum olşalar 2006 yılın aprel ayında Türkmenistan Hatay gaz geçiricinin taslamasını amala aşırmak ve Türkmen TV gazını Hatay Halk Respublikası'na iyi vermek barada Türkmenistan'ın hükümeti olan Hatay Halk Respublikası'nın hükümetin arasında baş alalaşığa kol çekildi. 2009 yılın hem 14 dekabrında gaz geçirici ulanmağa verildi. Hem son günden başlap alalaşığa layıklıkta Türkmenistan her yılla 40 milyar kub metre gazı iyi veriyor. 2006 yılın 1. Mart'ında yağdığı göre Türkmenistan Hatay gaz geçiricisi boyunca Hatay'a 460 milyar kub metre oluyor TV'ye gaz iyi verildi. Yazık diyorlar. Biz her yılla iyi verilen hem gazın meşhurunu 65 milyar kub metre içerisinde arttırmanın üstünde birlikte işliyor. Mesela gaz stratejisi Türkmenistan'ın ve Hatay'ın uzak möhletliğini bekliyor. Eklumum iktisadi ösüşünün yağdayına layık geliyor. Bu işte enerji teriştirlerini iyi vermenin ornu barha artıyor. Bir denk hukukluğu. Mümkünçülüklerin hem de germene esaslanan hakiki hizmetdaşlık katnaşıklığın ösüşünü hem görküyor. Ahirki neticede bir turu geçirici enerji taslamalarına ehli katnaşıkların, öndürücülerin, üstasıl geçiricilerin ve sarp edicilerin vekfiyetlerine hasaba alman hakiki iş yüzündeki misal. Şu yerde dünya bağlarını, enerji, çiğ malın, aktivarlı ve hoplu üpsün etmek bilen bağlı sorularda Türkmenistan'ın ve Hatay Halk Respublikası'nın garayışlarının yakinen hem bellemek yerlikli olur. Ben yine bir mühim vakanı hem bellemek istedim. Hatay'ın CNPC kampanyası Türkmenistan'ın günü dünyada en iyi gaz yataklarının biri olan kalkınış kendini örleştirmek koyunca halkara biyahtesinin yengicisi bollu. Bir taslama TV gazın her yılı 10 milyar kub metrenin kosmosu iyi vermeye niyetlenildi. Şeylelikte uzak möhletliğin büyük tünsüz ulanmak için Türkmen enerji teriştilerini Hatay'a eksport etmeyen kuvvetli üçüncülük olumları birlikte iyilikleri ve kıysanlıklar östürüyor. Türkmenistan'ın gaz yataklarını örleştirmeye köp yılların devamında katnaşan Hataylı hizmetdaşlarımız ağ yürekli işleyenliklerini aletini belirlemek istiyor. Yurdumuzda Hataylı hünermenlerin işi devam eder ve hem giyinirler. Bu orada iki yurdun büyüklü vekfiyetlerini hem de Asya kontinentinde enerjisik durnukluğunun ve hopsuluğunun maksatlarına layık geliyor. 2026年，中国全国两会刚刚闭幕，中国接下来将在高质量发 Hormatly 展、科技 Türkmen 创新 halkının 等方 milli 面 lideri. 提出一些的 Siz umuman Türkmen Hatay devletleri hizmetdaşlarının geleceğine hem de vizifelerini ne hili bakı veriyorsunuz? 低碳转型数字经济发展都是重中之重。这恰好也与土库曼斯坦的国家发展战略高度契合。那您认为下一步两国之间合作的前景如何？有哪些合作和项目可以优先落地？ Onun geleceği aydındır. Sebebi bizim katnaşıklarımız iyidir, ösürler hem de onlarca il barıp hem geleceği de niyetlenendir.
iki tarap hem bizim halklarımızın hem devletlerimizin bähfidine peýda etmek zerur bolan eýer bolan mümkinçilik bardygyny hem düşünýär. Naşoňa ýazma değişli usullar döredilýär. Sonra hem birgem 2008-nji ýylda döredilen hyzmatdaşyk goýunça Türkmen Hytay komissiýadadyr. Onuň işiniň maksady howpsuzlyk, sewda, energetika, ulug, alama çeýernika. Meden insan-perwer gatnaşyklar ýaly esasy olardy. Iki hem ýurdun hyzmatdaşygyny üpçün etmekden awaratdyr. Howpsuzlyk ulgamyna bir üç wehme terrorçylygy, ekstremizm we baş bozorluğu şeýle hem teröristsi cinayetçiliğin türlü görünüşlerine karşı bilelikte görüşmek hem anladı. Ýa-da döwürde golçekler iki tarapdan resmi namalara laýyklykda bizim agtyarly edalarymız hem kiber we biologiya howpsuzlygyny üpçün etmek hem üstünde işleýär. Türkmenistan we Hytay Halk Respublikasy sevit işlerini netijeli we işçen gatnaşyjylar bolýar. Hytaýyň gollama bilen 2020-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy goýunça hyzmatdaşyk etmeli täze görnüş. Owstan bilen goňşy döwletleriň daşa işler ministriniň duşuklary ýola goýuldy. Türkmenistan we Hytay onun işine birlikte ol hem goşýar. Ol Aziýada howpsuzlygy gowrap saklamak, pogtulandyrmak we ykdysady ötüşiň aýrylma öýren bir mühim bölegi bunda Owastana pogtu parahatçylygy, alalaşygy gazanmak hem bu ýurdy dikeltmäge gönükdirlendir. Ve howpsuzlyk goýunça ençemi belki köp tarapdan oğullarda hem belilikte işleýär. Bizim döwletlerimiz baş tutanlarynyň sewdanyň hem meşwerlerini giňeltmek, onu hem diversifikasiýa ýolunu ýetdirmek, ykdysady hyzmatdaşlykda hususy hem puwdan orny ýokarlanmak goýunça bilen hem çärelerini durmuşa geçirmeli. Almy tehnologik kooperasiýa ýokary derejede möhümdir. Bir hem wazifeleri çözmekde Türkmen we Hytay tarapları hemişe hem iýdigderli iş alyp barýarlar. 中土两国的人文交流可以追溯到古丝绸之路时期，一直延续至今。我也了解到， Türkmenistan bilen Hytay Halk Respublikasynyň strategik hyzmatdaşlygyna medeni insan-perwer gatnaşyklar nähili orna gelýär. 学校还开设了中文课程。那在两国的合作战略中，人文交流究竟占据着什么样的地位？ Bu gatnaşyklar öýrenler mümkin we kesitleşi ornuň birini eýler. Täbi Türkmenistan hem Hytaýyň hem döwlet kuruluşy. Öz agtyarly we milli öz başlygy, düýpli tarihi, ruhy hem medeni hem köklerine dayanýar. Evet. Häzirki döwürde öz gatnaşyklarymyzy ýola goýanmyzda döwlet ara hyzmatdaşyň esasyna hem şulary gözegini tutup olardan ruhlanýar we şol gatnaşyklara da dayanýar. Ama onuň öňünde Türkmenistan bilen Hytaýa biriň öňünde umumy hem düşükli maksatlar goýmak we olary ýetmek hem ýollaryny tapmaga mümkinçilik beren öýren mühim artykmaçlyklar. Bu işte medeni, alam, bilim, gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berilýänligi ýa-da burada döwlet hem gollanynyň üpçün edilýänligi kanuна laýyk ýagdaýdyr. Bu bolsa durly görnüşlerde özara medeni günlerini we ýyllaryny geçirmekde. Somut ussatlarynyň özara saparlaryna, çykyşlaryna, festivallar we maslahatlary goramakda beýany tapýar.
Häzirki wagtda Hytaýda Türkmenistanyň we Türkmenistanyň Hytaýyň medeniyet Amerikadan hem açmak barada gepleşikler anyp barlar. Bilim ulumunaky hyzmatdaşlyk barada hasam aýratyn bellemek isleýär. Hem häzirki döwürde Hytaýyň okuw mekdeplerini Türkmenistanyň raýatlarynyň 10 000'den gowragy okuýar. Türkmenistanyň 9 sany ýokary okuw jaýyny we 10 sany orta mektebinde Hytaý dili öwrenilýär. Biz öz tarapymyzdan Hytaý Halk Respublikasynyň okuw mekteplerine türkmen dilini öwrenmegini goramakda ýardam bermäge, ol ýere mugallimlere we hem ünärmeleri iýermäge de taýýardyr. Bu bolsa bizim hyzmatdaşlygymyzyň geljegine maýa goýumlardyr. Türkmen we Hytaý halklarynyň arasynda dostluk we özara düşünüşmeň aýdyň hem nişandyr. Günler senamaz boýunça 2026-njy ýyl Bedew ýylydyr. Bizim ýurdumyzda şöyle garaşsyk baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly at Muranyň mekany ýyly şygarlyň geçýär. Men bir barada ýöne ýerden aýdamak. Sebäbi atlar behişti Bedewler Türkmen we Hytaý halklarynyň bilelikdäki taryhy mirasynyň nişanlarynyň biridir. Bar bizim zamanymyzdan odolky ikinji asarda Türkmen halkynyň Hytaý imperatoryna behişti Bedewlerini şöhratly ahalteki atlaryny sowat hem berenleri oňat mälimdir. Munyň özi mühim dostlukly, diplomatik we strategik hem waka boldy. Asylyň hyzmatdaşlyk etmeň mühim orny öwürmek üçin hem uly mümkinçilikler bar. Hytaý açsynatlary, halkara ahalteki açlyk asosiasiýasynyň agzalary hem bolup ondurýarlar. Men dowlatynyň hem baş tutany bu asosiasiýanyň prezidenti bolup durýar. Hytaý açsynatlary şöyle Türkmenistana geçirecek çäreleri çağırýar. Hormatly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, siziň dünýädäki häzirki ýagdaýa berýän bahaňyz we bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň we Hytaýyň orny barada soramak isleýän. Häzirki ýagdaý çözülmeli. Ýöne muňa garamadan ony kadalaşdyrmak, gapma garşylygy aradan aýyrmak, bir medeniýetden gepleşikler ýoluna geçirmek üçin mümkinçilikler bar diýip hasap edýär. Bu orada Birleşik Milletler Guramasynyň guraly we mümkinçilikleri bar. Olary ulanmak derewdir. Bir tarap hem döwlet hökmüne Türkmenistan gapma garşylyklara goşulmaýar. Şoň üçin bizim ýurdumyz halkara gatnaşyklaryna güýç ulanmak usullaryny hem kabul etmeýär. Munyň özi bizim üçin näme iş ýüzünde syýasy sorag bolman edem elikinji nowatda ahlak bilen bagly. Sebäbi uruşlar ilki bilen adamlara, olaryň akbalyna, durmuş ýagdaýlaryna, arzu hiyallaryna we umytlaryna zarba urýar. Uruşda bulan aglysy bir pursat ýok bolýar. Şoňa da häzirki döwürde uruş etmek üçin tagalar ikisi arttırmaly däl, şol uruşlary aradan aýyrmak üçin onysy tagalla etmek. Şu ýerde men geçmişde bir parasatly şahsiýetiň sözlerini getirmek isleýär. Bu sözler orta asır görnükli Türkmen döwlet işgäri
Bayramxan Türkmeni diýişidir. Ol parahat ýaşamagy başarmak bilen deňeşdirilende uruşda ýeňiş galanmak hiç zatdyr diýipdir. Türkmenistan wagtda parahatçylygy, hoşnetli goňşuçylygy, alalysygyň bir agrarlydyr. Bizim ýurtymyz bilelikdäki dünýä siýasatyna anlaşmam özara hormat goýma karar etmek üçin mümkin olan ähli zatlar hem ideal. Bu hem bizim dogonluk halklarymyzy we döwletlerimizi birleşdiren ýende hem bir esas hem bu güýçdür. Ýöne bir sowalyňa umman jogap bermek bilen men siýasatçyna diýär. Ýöne köýne arayet ýokmun. Pikrimi aýsa onu atılan ok hiç açan iyidina kıynanak gaytmaya. Ol sen harbi ya da eskir mi? Ya yönü köy rayet mi? Ya da çağa mı? Sayar mı? Sebebi kıynanak da dine hem pida oluyor. Şoň üçin erde bir tariha sert alsak, onu intak uruşun utun yeri yoktur. Menine hem şu cümleler arkalı sözümü cemlemek bilen dünya adamlarıdır. Havadan, parahat ve bağçar hem durmuştu yaşamağını arzu eder. Hormatly Türkmen halkynyň milli lideri, köne dost hökümünde siz Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'i nähili lider hökümünde görýäňiz? Xitay Halk Respublikasynyň başlygy bilen bizni mähirli dostluk bağlanşdyrýar. Hem köp ýyllaryň dowamly bir ýurtlarymyzyň arasynda siýasy, ykdysady, insanpärwer hyzmatdaşlygy ýogly goýduk. Giň hem meşhurly bilelikdäki taslamalary amala aşyrdyk. Seýetem ähli howpsuzlyk hem de durnukly ösüş hem gazanmak üçin mümkinçiliklerimizi hem de tagallalarymyzy birleşdirdik. Başlyk Xi bilen gatnaşyklarymyz hemişe açyklygy özara anlaşmagy hem de açaçanlygy bilen tapawutlanýar. Xitay milli bähfetlerini erjel we hem haýyrly gorama ören bir mühim halkara soraglaryna jogap geldi. Çemberleşmeyi Xi Jinping'e dünya derejeli lider hökmüne awray we hem hormat getirdi. Onun ýolbaşçylygyna Xitay ähli oglaryny ajaýyp hem üstünlükleri gazanyp geljek üçin hem maksatnamalaryny düzýär. Halk wekilleriniň ähli Xitay ýygynalyň hem de halk siyasi konsultasiya Kengeşiniň ähli Xitay komissiýasynyň ýakyna geçirilen sesiýalarynyň netijeleri we şolarda kabul edilen söýütler muny hem dogry tasdikleýär. Mümkinçilikden peýdalanyp Xitay halkyny şem mühim waka bilen mutlaýar. Başlyk Xi'niň halkara işi barada aýdylanma onun öňe süren döýär san ähli umumy başlangyjyny bellemek isleýär. Şolar ähli umumy howpsuzlyk başlangyjy, ähli umumy sivilizasiýon başlangyjy, ähli umumy ösüş başlangyjy, ähli umumy dolanyş başlangyjy bolup durýar. Menne bir hem başlangyçlara ähli adamda düşün, strategik ähmiýetli we mühim şertler hökmünde garaýar. Başlyk Xi'niň bir 4 başlangyjy Türkmenistanyň hem ötüş arkaly parahatçylyk, dialog hem parahatçylyk kepili ýaly ähli umumy başlangyçlaryň hem many, mazmuny we strategik orna laýyk gelýär. Bu bizim ýurtlarymyzda
hymataşy etmeň has hem netijeli şertleri hem mümkinçiliklerini hem açýar. Men dünýäde hopsuluň we durlukly ösüň ürän mühim dayanjy olan Büyük Xitay döwletini ötürmekde. Xi Jinping'in lider hökmünde aýykly orny eýlänigine berk ananya. Hem şuna bağlykda söz ahyrynda Xitayda ähli gowy bolsa bütün dünýäde hem gowy bolar diýetmeli. Oýam hormatly Xi Jinping'e berk jan sağlygy, maşala wadançylygy hem döwlet işinde mundan belaktem olay üstünlükleri. Onun hem büyük şahsiyet hökmünde dünýäniň lideri bolmak bilen Xitaýyň halkyna pazarlap etmegi arzu edýär. Sağ ol.